Nowsana gelgeý. Musulmanlara gılys ursa bir-biri döwlet dönüp dinler nowsana gelgeý. Zulm eýlep bir-birin alsa ýetire pelek bir pikirden puşmana gelgeý. Bir-birini sapmak ermetärlikden, bir şeytanydyr, belki körlükden. Azalylyk aýrar ýyly diýerlikden döwlet dönüp nobat düşmana gelgeý. Görelle ýok golly, bir kesip gally, yaman ýalawlanyny ýol kesip gally, şerigat tiz bolly, bir täsirin gally, zamananyň zowk şeytana gelgeý. Dinle, mesken tutan kişi çöllerde, tassadyk kemelse ulu ýyllerde, halk üstüne agryn düşüp ýyllarda hassalyk köpelip kasjana gelgeý. Musulman sen habar algyl zulaldan, kaçywer haramdan, isle halaldan. Ölçegün kişeldip daşyn uloldan bereketi gösüp asmana gelgeý. Sözüm dinleýe bir bilen belki, muradym netihat etmekdir halka. Kadasy aňlama begi pis ülke, ýağmur ýağmaý ýerler gyzmana gelgeý. Şere şöhret bermek, şeytanyň käri. Gahryn ýutmak erer Rahmanyň käri, köpelde her ýeriň ser kary, nizam bozulup weýrana geler. Berwirdigar öýde pakyra pena. O kimdir? Bolmagoý tiline sena. Gaýsy wilayatda köpelde zana, zemin zulmü şeýläp lerdana gelgeý. Mawtym guly. Dursam sözüm saçmagy. Aňlamadylar. Ýüz goýarlar kaçmagy. Her ýyl destur etse şerab içmäge, o ýurda tagun durmana gelgeý.